Gesirden toplarına ser salsak onu yine de artıkmaçlık Aşgabat toporuna. 11 metrlik ser yumruğu kazanıya Aşgabat toporuna oyunçuları. Ne 15-nji belgili Begenç Seyit Mehmedov oyunun düzgünlüğü bozdy. Duşun emeni Babanazar Haknazarov oňa sary duýdurşy görkezýär. Aşgabat toporunun düzümünde 19-njy belgili Wahid Orasakhetov 11 metrlik ser yumrugyny kazandy. Ina bu ýerde 11 metrlik ser yumrugy ýerine ýetirýär Aşgabat toporunun düzümünde 17-nji belgili Ruslan Gurbanov. Ne göreliň ýaş derwezawan Döwletgelli Jallatowyň garşysyna 17-nji belgili Ruslan Gurbanov çykýar. Ýer eýelerine öňe saýlanmaga amatly pursat. Näzirki wagtda Ruslan Gurbanov eminiň jürlegine garaşýar. Ve hasab açılýar. Aşgabat toporuňa saýlanýar edilýärler oyunun 31-nji minutunda. 17-nji belgide çykýan Ruslan Gurbanov tapawutlandy. Hasab 1-0 öňde Aşgabat futbol topory. Näşunlukda mehmanlar halkara Türkmen-Türk Üniversitetiniň futbol topory oyunun 30-njy minutunda ýalňyşlyk goý berdiler we ýer eýeleri Aşgabat topory 1-0 hasabyna öňe saýlanmagy başardylar. 11 metrlik ser yumrugydan 17-nji belgili Ruslan Gurbanov tapawutlandy.